Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Jenab Lenny Mantielli kabul etmek üçün özünün mihmanlar bilen duşuk geçirýän ýerine geldi. Wagt tapyp kabul edenlik üçün döwlet başçylygyna hoşallyk bildirip mihman Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Pan Ki-moonyň mehirli talabyny ýetirdi. We Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmen lideriniň alyp barýan täsirli fiýalatyny we şuýl öz garaşdyrlygynyň şanyny 20 milyon münasip garşylamaga taýýarlyk görýän Türkmenistanyň bünyatlaryň itaatlaryny berkitmäge göňtürilen giňerimli özgertmelerini mundan medakda hemme taraplaryny gollamaga taýýardygyny aýtdy. Döwlet ösüniň mühim wezipelerini çözmekde Birleşen Milletler Guramasynyň golluklarının berýän uly kömegi üçin minnetdarlyk bildirmek bilen hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyny milli we sewitliň ähmetli bilelikdäki mühim dastamadan bir näçesini amal aşyrmak üçin strategik hyzmata sataplanýanyny bildirdi. Häzir ähli ugurlary energetika howpsuzlygyndan başlap daşky urşawy gormak meselelerini çenli ugurlary öýüsüne alýan köpülik netijeli gatnaşyklary mundan belegem giňeltmek mümkinçiliklerini ýokary baha bermek bilen döwlet başçylygy eklimin beýikliginiň hatirasyna giň halkara hyzmatçylyk ýörelgesine gyýşarynsy erýän Türkmenistanyň häzirki döwrüň mühim meselelerini çözmäge gelçetegi öz madip oşondan goşakdygyny tasdiklady. Oňun gatnaşyklaryň üstünlükli ileridilmegine berýän ýygyderli şahsy kömegi we Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini we Awraýly halkara guramasynyň agdaty we ýurtlar arasynda netijeli gatnaşyklaryň ýol bolmagyna ýokary derejeli çemleşmesi üçin hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedowa tüýsürekden hoşallyk bildirip, Jenab Lenny Mantiel Türkmen lideriniň öňe sürýän mühim halkara başlangyçlarynyň sultana dünýäde Huan üýtgemegi bilen magly meseleleri çözmek boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň fiýutary merkezinde öretmek baradaky teklifiniň aýratyn mühimdigini beledi. Bu arada Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 66-njy mejlisinde beýandylar. Duşuk marşynda öňde boljak ýyry forumyň gün tertibi bilen magly söhbetçilik boldy. Bu forumda Türkmenistan ählimin parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklygy berkitmek, udak möhütleýin geljegi nadarlayan ählimi durnukly ötüş üçin oňudy şertleri öretmek ýaly itaata ugurlarda oňun halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek abatda öýündük toýandarlaryny beýandylar. Duşuk marşynda belençäli Birleşen Milletler Guramasy öňden örjülükli içeri we daşary syýasy ýöredýän Türkmenistan bilen däwe öwrülen hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmaga we hemme taraplaryň giňeltmäge uly gyzyklama bildirýär. Türkmenistanyň ýa ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň Awraýly guramalarynyň bir wada üçüsiniň Birleşen Milletler Guramasynyň 2010-2015-nji ýyllar üçin ýylat we ötüş baradaky toporunyň Birleşen Milletler Guramasynyň 2010-2015-nji ýyllar üçin neçe derejleri baradaky toporunyň şeýlekim hemişlik itaatda Birleşen Milletler Guramasynyň botgunlyň işleri boýunça ýokary komissarynyň makatnamasynyň ýerine ýetiriji komitetiniň düzümine taýdanmagy muň aýdyn suwtnamaty bolup durýar. Türkmenistanyň prezidenti we mihman hoşlaşanlaryna ýurtymyzyň milli beýikliklerine şeýlegem müňlüň ählimin makatlaryna gabat gelýän deň hukukly ýödere beýiklikli hyzmatdaşlygyň mundan belekde üstünlükli östüriljekdigini anam bildirdiler. Duşda maňdan soň Jenab Lenny Mantiel habarçylarynda beren gurulmunda şeýle diýdi. Сегодня я очень рад находиться здесь. Bugun meni Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedowyň kabul edendigini men öýrenşär. Biz Türkmenistanyň prezidentiniň Birleşen Milletler Guramasynyň sentýabr, ýagny şol aýda New York şäherinde geçiriljek 66-njy mejlisinde etjek çykyş boýunça meselleri aralyk maslahatlaşdyk. Hormatly prezident bilen söhbetleşdiň barşynda biz elbetde Türkmenistanyň baş assambleýasynda hödürüljek teklipleriniň beýikligine aralyk maslahatlaşdyk. Şonda biz ýaraşsyzlyk we energiýa howpsuzlygy meselelerini aýratyn ün berdik. Birleşen Milletler Guramasy üçin bu meseleler öýrenmegimdir. Sebäbi häzir dünýä ýüzünde itaata ugurulan ikisi boýunça halkara gepleşikler alyp barylýar. Bu meseleler Huan üýtgemegi we durnukly ötüş meselelerini maglydyr. Şuňla maglykda biz hormatly prezident bilen Türkmenistanyň şu ýylyň noýabr aýynda Durbanda Huanyň üýtgemegi bilen magly meselelere baglanýan halkara maslahatyna kabul etjek nukdaýadarlaryny aralyp maslahatlaşdyk. Biz şeýlegem Türkmenistanyň 2010-njy ýylyň iýun aýynda Rio de Janeiro şäherinde dünýäniň ähli ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna geçiriljek halkara duşugyna gatnaşmagy bilen magly meselelerini garadyk. Biz şunun ýaly hormatly prezident bilen halkara durmuş üçin bir mühim çärede hormatly prezidentiň bolmagynyň mümkinçiligini aralyp maslahatlaşdyk. Elbetde biz şeýlegem Aşgabatda Huan üýtgemegi bilen magly meseleleri öwrenmek boýunça merkezde öretmek hakynda Türkmenistanyň teklifini garadyk. Biz üçin aýratynam Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyňky wekil hökmüni meniň öýüm üçin bir ýören goňçly täzelikdir.
Men hormatly prezidenti Aýdyşym ýaly, bu meseleler geljekde meniň işim üçin ören mühim bolup durýar. Şeýlegem hormatly prezidenti Aýdyşym ýaly biz Türkmen hökümetiniň bu meselelere garanyna hemme tarapdan ýardym eder. Sözümün ahyrynda men hormatly prezidenti we Türkmen halkyna onuň baş assambleýa üstünlükli gatnaşmagyny arzuw etdim. Elbetde bu zatdan hemmeti Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 20 ýyllygynyň bayram edilmeginiň öňgäni öğrenmekimdir. Sağ olun. На Генеральной Ассамблее. И, конечно, все это очень важно накануне празднования 20-летия независимости Туркменистана. Спасибо.